ABŞ tarapyndan sanksiya girdilmeli adamlaryň sanyny goşulan Rus oligarhyna Türkmenistanyna ýokary wezipe onanyldy. 29 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Areti halkara kampaniýalar toporunyň ýolbaşçysy Russiýaly oligarh Igor Makarowy Türkmenistanyň prezidentiniň neft gaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň ekspert hünärmeni wezipesine belledi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Maliýe Departamenti 2018-nji ýylyň ýanwaryna Igor Makarow Amerikanyň düşmanlaryna sanksiýalar arkaly garşy durmak aktynyň esasyna düzülen Rus oligarhlarynyň sanyny goşupdy. 2017-nji ýylyň tomuzunda Birleşen Ştatlarda Amerikanyň düşmanlaryna sanksiýalar arkaly garşy durmak akty kabul edildi. Wekiller we Senat tarapyndan tasdiklanan bu kanunçylygy Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump şol ýylyň 2 awgustunda gol çekdi. Kanunçylyk Russiýa, Demirgazy Koreýa we Irana garşy täze sanksiýalary girizmegiň öňüni açdy. Bu kanunçylyk Birleşen Ştatlaryň Maliýe Departamentinden milli aňtaw direktory we döwlet departamenti bilen maslahatlaşyp Kongresiň degişli komitetlerine Russiýa Federasiýasynyň ýokary derejeli siýasatçylarynyň we Rus oligarhlarynyň sanyny tabşyrmagy talap etdi. Birleşen Ştatlaryň Maliýe Departamentiniň 2018-nji ýylyň 29-njy ýanwaryna çap eden sanksiýa girdilmäge degişli Rus oligarhlarynyň sanyny Türkmenistanyna ýokary wezipe onanlan Rus biznesmeni Igor Makarowyň hem ady bar. Amerikan häkimetleri awzalyan sanydaky ýokary wezipeli 114 Rus siýasatçysynyň we 96 oligarhyň Russiýanyň prezidenti Putin bilen aragatnaşyk saklamak arkaly baýlyga ýa-da güýje eýe bolanyny aýdýar. Birleşen Ştatlary Russiýanyň Siriýadaky we Ukrainadaky agresiýasyny hemde onuň Birleşen Ştatlarda 2016-njy ýylda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna gatnaşdy diýilmegini tanqid edip geldi. Forbes jurnalynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň neft gaz pudowyna täsirli wezipe onanlan Russiýaly oligarhyň 2,1 milliard dollara barabar baýlygy bar. Resmi terjime halynyň ma'lum bolşuna görä 1962-nji ýylda Aşgabatda doglan Makarow Aşgabatda öňe wesdi. Ol 1983-nji ýylda Türkmenistanyň Mawtumul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetini tamamlady.